Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap yurdumyzdaqy täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşýär. Şugun Türkmenistanyň prezidenti Gurbanyguly Berdimuhammedow Garaşdymyň şanly 30 ýyllyk bayramyna ätletdi. Dawa gatnaşmak üçin yurdumyza gelen birnäçe daşary ýurt wekilletleriniň ýol başlaryny kabul etdi. Ilki bilen hormatly prezidentimiz büyük Fransuz kampaniýasynyň başçyny Martin Buyu kabul etdi. Fransiýanyň büyük kampaniýasynyň ýol başçy hormatly prezidentimiz hem de ähli türkmen halkyny uly bayram garaşdyrlygyň şanly 30 ýyllyk senesi şeýlekem 25 sentýabrda geçirilen möhüm waka halk maslahatynyň mejlisi bilen mähirli gutlap ýol başçylyk edýän kampaniýasy üçin Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk etmegi we hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça amala aşyrylýan 20 çöl taslamalaryň durmuşa geçirilmegine gatnaşmagyň uly hormatlygyny bellädi. Hormatly prezidentime de gutluglar üçin minnetdarlyk bildirip, dürli ulganlarda, şol sanyna şäher gurulşy babatda ýürütür üçin ýöňde barjy daşary ýurt kampaniýalary bilen ýöýdary bähwiti hyzmatdaşlygyny göstermeginiň Türkmenistanyň döwlet syýasatynyň möhüm ugurlarynyň biridigini bellädi. Şonuň bilen baglykda döwlet başçylary bu kampaniýasy bilen işgör hyzmatdaşlygyň netijelik häsiýetini bellädi. Munyň şeýledigine birlikdäki üstünlikli durmuşa geçirilen birnäçe taslamalar şaýatlyk edýär. Duşuň başynda munyň meýlek gatnaşyklaryň geljegi bar diýip pikirçili. Türkmenistanyň durmuşy ykdysadyň ösüşiniň ileri sürýän ugurlary nazara alynıp, täze birlikdäki tassamalary amala aşyrmagy Fransuz kampaniýasynyň gatnaşmagynyň mümkinçiliklerini garaldy. Duşuň ahyryna büyük Fransuz kampaniýasynyň ýol başçy bildirilýän ýokary önam üçin hormatly prezidentimiz de ýene de birgede koşarlyk bildirip, öz tarapyndan büyük kampaniýasynyň mundan meýlekde öz üstüne alan hyzmatdaşlyk bolşnamalaryna gyýşarlyksız we üren jogapkärçilik bilen eýerjekdigine hormatly prezidentimiz anandyrdy. Duşukdan soň mehman habarçamda şeýle gurulň berdi. Duşuň başynda men hormatly prezidenti Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk senesi bilen gutladym. Bursatdan peýdaranyp Türkmenistanyň ýakly halkyny büyük Fransuz kampaniýasynyň işgärleriniň we ýol başlarynyň adyndan ýurdun täze taryhyna möhüm ähmiýeti bolan şanly sene bilen tüýsürekden gutlaýan. Biziň kampaniýamyzyň dünýäde ygtybarly hyzmatdaş hem de öz bolşnamalaryna üren jogapkärçilik çemeleşýän ýurt hökümine akrar edilen Türkmenistan bilen uzak yılların dowamyna hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny saklaýanyny aýratyn uwunç bilen bellemek isleýän. Şu döwürde biz dürli maksatly häzirki zaman binalaryň gurulşygyna gatnaşdyk. Birnäçe 20 çöl tassamalary durmuşa geçirdik. Kampaniýamyzyň adyndan ýöňümizde goýulan ähli wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilejekdigini anandyrýan. Sözüm ahyryna bolsa, siziň ähliýiňizi şanly sene bolan Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk bayramy bilen tüýsürekden gutlaýan we Türkmenistana hormatly prezidentiň ýol başlygyna mundan meýlekde gülle besiş arzu edýän. Sag bolan. Soňra hormatly prezidentimiz garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli dawralara gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Sankt-Peterburgyň gubernatory Aleksandr Beglow kabul etdi. Mehman hormatly prezidentimizi şanly sene bilen tüýsürekden gutlap, döwlet başçylygymyzyň paratatly we öňdenwejlikli başçylygyna Türkmenistanyň öz ygtyýarly döwlet ösüşiniň ýoluna üren uly üstünlikleri gazanandygyny belledi. Hormatly prezidentimiz gutluglar hem de hoşniyetli arzular üçin mehmana minnetdarlyk bildirip, Russiýa Federasiýasy, onuň ýeri we ýetadi senagat hem de medeni merkezleri, şol sanyna Russiýa Federasiýasynyň demirgadyk paýtagty Sankt-Peterburg bilen däp bolan dostluk gatnaşyklary hemme tarap bilen pogtalandyrmagy we giňeltmäge aýratyn ähmiýet berilýänini bellädi. Sankt-Peterburgy Türkmenistan bilen täwdak sady medeni insan-perwer gatnaşyklary baglanyşdyrýar. Netijeli häsiýeti eýe bolan duşuň şäklerini uzak möhletleýin, ýöýdary bähwitlik etapynda gurulýan köp ýyllyk hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we ony ösdürmegiň geljegi bar diýip pikirçili. Hormatly prezidentimiz we Sankt-Peterburgyň gubernatory soňky ýyllarda ýöýdary gatnaşyklaryň ýokary derejesiniň gazandyrylygyny kanagatdan bilen belläp, köp ugurlar boýunça hyzmatdaşlyk işçiňleşdirmäge taýýarlyklaryny tasdikladylar. Şoň bilen baglykda uzak gazanlyň ilaşyklary Hyzgysanyna geçen ýylyň fevralyna gol çekilen täwdak sady alymy teň köwe medeni insan-perwer ulgamlarda 2020-2025 ýyllar üçin hyzmatdaşlygyň ýol kartasyna bellenlen ilaşyklary durmuşa geçirmegiň anyk ädimleri ara alyp maslahatdaşyldy. Duşuň ahyryna Sankt-Peterburgyň gubernatory hormatly prezidentimizi we ähli Türkmenistanlary döwlet garaşdyrlygynyň şanly senesi bilen ýene de birgede gutlap, şanly bayramçyk dawralaryna gatnaşmagyň hem de dogonluk türkmen halky bilen toý şatlygyny paýlaşmagyň özü üçin uly hormatlygyny bellädi. Duşukdan soň mehman habarçamda şeýle gurulň berdi. Sankt-Peterburgyň ýaşaýjylarynyň hem de hökümetiniň adyndan
Hormatly jenap prezidenti we ähli Türkmen halkyny milli bayram, garaşsyzlyk güni bilen tüýsürekden gutlaýan. Biz Türkmenistan bilen Sankt Peterburgyň we tutuş Russiýanyň arasynda gatnaşyklara aýratyn ähmet berýär. Men bizim wekiliýetimizin mehirli garşylandygy üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşallyk bildirýän. Men geçen zapara Türkmenistana gelenimde Aşgabatyň Üren owadan arasy hemde mihmansyr şäkerdigine göz ýetirdim. Men çoňur hormatlanýan jenap prezidentden köp zatlary öwrenýän. Türkmenistanyň prezidenti paýtagty hemme tarap bilen ösürmäge hemde awadanlaşdyrmaga uly üns berýär. Sözüm ahyryna men ýene däwregedek hemmeleri şanly bayram bilen tüýsürekden gutlaýan hemde Türkmen halkyna rawaşyk we awadançyk arzu edýän. Sag bolun. Sankt Peterburgyň gubernatory Aleksandr Beglowyň saparynyň çäklerini Ministrler Kabinetiniň başçylygynyň ornatyrlary Miryadov hemde Berdimuhammedow bilen duşup geçirli. Onu iki tarapyň hyzmatdaşyň giň meselleri ara alyp maslahatlaşdy. Russiýaly hyzmatdaşlar geljek ulgamlarda ýylary bähbidi hyzmatdaşlygy munun meýlekde ösürmek üçin ägir tuly kuwatyň bardygyny belläp, Türkmen lideriniň ýöňe süren giňerimli özgörtmeler maksatnamalaryny durmuşa geçirmäge, işin gatnaşmagy uly gyzyklanma bildirýänliklerini beýan etdiler. Soňra hormatly prezidenti Medet Çalyk Holding kompaniýalar toparynyň dolandyrjylar geňeşiniň ýol başçysy Ahmet Çalyk kabul etdi. Mihman duşmagy we tapanlyk üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, hormatly prezidentimizi şanly sene, ýurdumyzyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllygy hemde 20 sentýabrda geçirilen halk maslahatynyň mejlisi bilen mehirli gutlady. Hemde döwlet başçylaryna berip jan saglyk we alyp barýan köp taraply işlerine täze uly üstünlikler, şeýlekem Türkmen halkyna awadançyk we güllä arzu etdi. Hormatly prezidentime de gutluklar we hoşnýetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň hemde Türkiýany asyrlaryň jümmüşine uzap gidýän dost doganlygyň bir gatnaşyklarynyň ruhy medeni däpleriň amumlygynyň baglanşdyrýanyny bellädi. Türk kompaniýalary bilen netijeli işgör hyzmatdaşyň potulandyrylmagyna uly ähmet berilýär. Duşuň başyna hormatly prezidentimiz we işgör dürli gonlarda öýdara bähbidi hyzmatdaşyň häzirki ýagdaýyny hemde ony has ösürmen geljegini ara alyp maslahatlaşdylar. Halkara jemgyçligi durmuş ykdysadyň ösüşiň okuny depkilerini görkezýän garaşly Türkmenistanyň gadynýan üstünliklerini ýokary baha berýär diýip işgör belledi. Ýurdumyzyň oňyn betaraplyk görelgelerine täsiren daşar siýasaty hemde hormatly prezidentimiziň giň halkara hyzmatdaşlygyna potulandyrmaga gönükdirilen netijeli başlangyçlary dünýäde uly gollugy eýe bolýar. Duşuň ahyryna Türk işgöri hormatly prezidentimizi uly bayram bilen ýene däwregede gutlady. Hemde ýol başyga diýen kompaniýasynyň öz üstüne alan hyzmatdaşlyk boşnamalaryny mundan meýlekde üren jogapkärli ýerine getirjekdigini anandyrdy. Duşukdan soň işgör habarçamda şeýle urun berdi. Döwletli işleriniň üren köpdigine garamazdan duşmagy wagt tapanlyk üçin Türkmenistanyň çoňur hormatlanýan prezidentine tüýsürekden hoşallyk bildirýän. Duşukda meni çoňur hormatlanýan prezidenti beýik bayramçylyk bilen gutladym. Bursatdan peýdaranyp men ähli Türkmen halkyny garaşsyzlyk güni bilen gutlaýan. Garaşsyzlygyň geçen 30 ýylyna amala aşyrylan işler Türkmenistany özçüleriň bilinçliklerini getirdi. Ata watanymyzyň häzirki döwründe Türkmenistanyň çoňur hormatlanýan prezidentiniň bitiren işleriniň üren beýiktigi, ýurdun ýeten häzirki derejesinde üren aýdynlygy bilen görünýär. Duşuň başynda çoňur hormatlanýan prezidentiň Aziýanyň merjeni hadaplanýan Aşgabatyň 140 ýyllyk nasip edilip çykaran Ak şekerim Aşgabat adly kitabynyň türk diline terjime edilenligi barada habar berdim. Alyp barýan şeýle beýik işlerine hormatly prezidente mundan meýlekde uly üstünlikler arzu edip, biz Türkmenistanyň beýik garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllyk bayram bilen ähli Türkmen halkyny tüýsürekden gutlaýar. Bayramyňyz gutly bolsun. Sag bolun. Şuň Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnihanow garaşsyzlyk bayramynyň dawradan aktaşmak üçin Türkmenistana sapar bilen geldi. Hormatly prezidentimiz Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnihanow bilen mehirli salamlaşyp, mehmana Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk münasibetli dawralara gatnaşýan üçin minnetdarlyk bildirdi. Hemde Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň wekiliýetiniň şu saparynyň iki taraplyň Türkmen tatar hyzmatdaşlygynyň aýratyn häýet eýdiginiň aýdyň suwutnama hökümine garaýanyny bellädi. Şol hyzmatdaşlyk durnukly, köpügli häýet eýdir. Prezident Rustam Minnihanow mehirli kabul edilen üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, hormatly prezidentimize Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putiniň mehirli salamyny we ajaýyp gutlaklaryny ýetirdi. Mehman hormatly prezidentimize Türkmen tatar gatnaşyklary meselelerine hemişe uly üns berýän üçin hoşallyk bildirip, doganlyk Türkmenistana ýene-de gelip görmäge döredilen mümkinçlik üçin şatlygyny aýtdy.
Tatarstan Türkmenistany özüniň hoşnýetli dosty we geljeguli hyzmatdaşy taplaýar. Prezident Rustam Minnixanov Tatarstan Respublikasyny Türkmenistanyň hormatly prezidentimiň başlangyjy bilen amala aşyrýan oňun özgertmeler ýoluna gadanýan üstünlikleriniň ruhberentlik bilen kabul edilýänini aýtdy. Tatarstanyň ýol başçysy bu saparyň Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň şany 30 ýyllyk bayramyna gabat gelenligini belläp, hormatly prezidentimizi şany tene bilen tüýsürekden gutlady hemde ähli türkmen halkyna iň gowy arzularyny beýan etdi. Hormatly prezidentimiň belleşýäri üçin Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Berdimuhammedowyň ýol başlygynaky hökümet wekileti Ewraziya hökümetara geňeşiň mejlisine hormatly mehman hökümine gatnaşmak maksady bilen Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasyna iş saparyna boldy. Şonuň bilen baglanykda çärenin ýokary derejede gurulanyny üçin Tatarstanyň kärdeşlere minnetdarlyk bildirildi. Hormatly prezidentimiz Türkmen Tatar hyzmatdaşlygynyň iki tarap bilen gatnaşyklaryň ýokary derejesini görkezýänligini we Russiýa bilen hyzmatdaşlygyň mühim ugur bolup durýanyny bellädi. Şol hyzmatdaşlyk bolsa uzak möhletli strategik häsiýete eder. Soňra giňişden düzümde geçirilen duşuň başyny Türkmenistan bilen Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň arasynda hyzmatdaşlygy diversifikasiýa bilen ösdürmek üçin açylýan täze mümkinçilikler bar diýip pikir alşyldy. Taraplar dürli ugurlarda tagallarly birleşdirmek üçin uly mümkinçilikleriň bardygyny bellediler. Bellenşäli Türkmenistan we Tatarstan Respublikasy hyzmatdaşlygyň hemde bilelikdäki möhüm tassamalar durumça geçirmegiň uly tejribesini topladylar. Wabatda ýurdumyzyň hemde Tatarstanyň ýetadi kärhanalarynyň we kompaniýalarynyň Kamaz, Tatneft, Kazanski vertolyotny zavod, açyk görnüşli paýdara jemgyýetleriniň we beýlekleriň arasyndaky köp ýyllyk hyzmatdaşlygy aýdyň mysal hökümine görkezmek bolar. Hormatly prezidentimiz we Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Sowda ykdysadylyk we hyzmatdaşyň esasy gurularynyň hataryny görkezip, bu ýolda netijeli gatnaşyklary ösdürmek hemde iki tarap bilen harit durançynyň möçörlerini artdyrmak üçin uly kuwatyň bardygyny bellediler. Türkmenistanda amala aşyrýan toplumlaryň özgertmeler bilen baglykda munyň üçin amatly mümkinçilikler açylýar. Şol özgertmeler bolsa milli ykdysady tesinagatlaşdyrmaga, degişli düzemi düýpli döwre baplaşdyrmaga, ýokary killi bäsleşik okuyuply öňümleriň köp görnüşlerini çykarmagyny ýetlenilen täze ýokary tehnologiýaly öňümçilikleri döretmäge gönükdirilenler. Beýleki birnäçe ugurlarda şol sanyna senagat toplumyna, owagyjygyna, ansanperwer ulgamda, alim bilen baglanyşykly ýokary tehnologiýaly ulgamda işin hyzmatdaşygy üçin amatly şertler dörýär. Hormatly prezidentimiz soňky ýyllarda Tatarstanyň sany tehnologiýalary işläp taýýarlamak we ornaşdyrmak ulgamyna uly tejribe toplanyny belläp, Türkmenistanyň döwrewap tehnologiýalar ulgamyna Tatarstanyň öňde baş tejribesinden peýdalanmaga gyzyklanyny bildirýänini aýtdy. Hormatly prezidentimiz we Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti taraplaryň ähli gurulary boýunça ýödary beýfity gatnaşyklary mundan meýlekde ösdürmäge taýýardyklaryny tasdiqlap, ykdysady, almy tenki we medeni hyzmatdaşlyk boýunça türkmen tatar iş toparynyň möhüm orny bellädiler. Bu toparyň işi hyzmatdaşlygyň wajyp ugurlaryny anyklaşdyrmaga hemde häzirki ýagdaýlar bilen baglykda degişli meseleler boýunça sazyşly çözgükleri işläp taýýarlamaga gönükdirilenler. Giňişden düzümdäki gepleşikleri tamamlanandan soň Tatarstan Respublikasynyň prezidentine Türkmenistanyň ýokary döwlet ýylygyny gowşurmak dabrasy boldy. Hormatly prezidentimiz Türkmenistan bilen Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň arasyndaky netijeli gatnaşyklaryň syýasy diplomatik, sowda ykdysady we ansanperwer medeni hyzmatdaşlyk babatda nusguryk göreli bolup durýanyny belledi. Milli liderimiz soňky ýyllarda gazanýan hyzmatdaşlygyň oňun derejesine ýokary baha berip Tatarstany ygtybarlyk hemde geljeguli hyzmatdaş hökümine görýänini aýtdy. Şu işlerde Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnixanowyň uly syýasy tejribesiniň orny bardyr diýip hormatly prezidentimiz belledi. Şoň bilen baglykda hormatly prezidentimiz mukaddis garaşdyrlygymyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň bellenýän günlerini prezident Rustam Minnixanowyň Türkmenistana sapar bilen gelmeginiň ähmetini bellemek bilen munyň ýödary hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny berkitmekde uly orun eýilýänini aýtdy. Döwlet başçylarymyz bular barada aýtmak bilen Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnixanow Türkmenistanyň garaşdyrlyk ordeni bilen syýlamak barada karary gelenini habar berdi. Hemde davrly ýagdaýda mehmana munasip bolan ordenni gowşurdy. Tatarstan Respublikasynyň prezidenti gowşurylan ýokary döwlet syýlagyny kanagatlanma bilen kabul edip, munyň üçin hormatly prezidentimize tüýsürekden hoşalyk bildirdi. Hemde bir syýlagyň iki dogunlyk halkyň gatnaşyklaryny mundan meýlekde pugtulandyryp, ony hat ýokary derejede çykarmak orunyna munasip işleri bitirmekde jogapkärçiligi artdyrýanyny belläp, munyň iki tarap bilen türkmen tatar hyzmatdaşlarynyň aýrytyn ýaýdaty ediginiň aýdyň suwutnamasy bolup durýanyny aýtdy. Dabara tamamlanandan soň hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň halk maslahatynyň diwanynyň
Sebitde iň iri Tögda we Din Jalş işuguluk merkezinden hemde Döwrewap ýaşaýyş çarlarynyň awarat bolan Täze Aşgabat binalar toplamynyň açyş tawrasynyň geçirilýän ýerine tarap ugrady. Ak mermerli paýtagtymyzda täze gurulan we Sebitde diň taýy bolmadyk Tögda we Din Jalş işuguluk merkezlerinden hemde Döwrewap ýaşaýyş çarlarynyň awarat Aşgabat diýilip atlandyrylan binalar toplamynyň ýanyna arkada prezidentimiz mehirli garşylandy. Bu ýerde hormatly prezidentimiz dawara gatnaşýanlaryň şowkunly el çarpışmalary bilen paýtagtymyzyň binagarlyk keşfi bilen bir bitiw saýdaşygy emele getiren täze toplamyň toý bagyny kesdi. Şonuň bilen baglykda ýurdumyzyň iş ugurlarynyň häzirki zaman taraplaryna laýyk gelýän taslamalary üstünlikli durmuşa geçirýänliklerini aňladýan täze diskalar toplamy açylyp ulanmaga berildi. Şu pursatda hormatly prezidentimiz ýürüýti enjamdaky düwmäni basdy. Toplumyň ışıklanış ulgamy we sazy dürli uşgunly suw çugdurumlary işläp başlady. Bu ýerde suw akymlarynyň üstünde häzirki zamanyň ruhyna laýyk gelýän şygarlar bagtyar zaman üçin arkada prezidentimiz aýdylýan hoşarlyk sözleriniň şekilleri peýda boldy. Munyň özi bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne amala aşyrylýan täze taslamalaryň durmuşa geçirilmegine häzirki zamanyň öýsün tejribesi täsir usullar arkaly çemelişilýänini aňladýar. Milli binagarlygyň diýeplerini hemde dünýäniň şäher gurulşyk meýillerini özüne sazyşyk utgoşdurýan täze diskany ata watanymyzyň mukaddis garaşdyrlygynyň giýiňden we dawraly bellenilýän şanly 30 ýyllaryň öňýanyna ulanmaga berilmegi bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistanyň milli liderimiziň ýol başlygyna okgunly we sazyşky üsýanlygynyň aýdyň suwutnamasy bolup durýar. Indi Borto Türkmenistan prezidentiniň gol çekeni resmi namalar bilen tanşadýas. Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Nurgaliýew Şeminlihanowy Türkmenistanyň garaşsyzlyk ordeni bilen syraklamak hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Türkmenistan bilen Tatarstanyň arasynda siýasatda, ykdysadyýatda, medeniýetde we durmuşyň beýleki ularyny hyzmatdaşlygy üstürmäge, garaşy Türkmenistanyň dünýädäki ad-awraýyny ýokarlandyrmaga uly goşant üçin şerekeme türkmen we tatar halklarynyň arasyndaky dostlugyny gatnaşyklaryny puturlandyrmakda bitiren hyzmatlaryny gözüňde tutup, Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Nurgaliýew Şeminlihanowy Türkmenistanyň garaşsyzlyk ordeni bilen syraklamaly. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğly Berdimuhammedow. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzyň saglyk goruş ulgamyny mundan belägem ösürmek, hemem oň maddi enjamy binýadyny hasam berkitmek, raýatlaryň saglygyny dikeltmäge gönükdirilen netijeli öňünarş şäherlere amala aşyrmak, hemem dünýä ölçeglerine laýyk gelýän öňdebarjy lukmançylyk enjamlar bilen üpçünedilen Döwrewap saglyk goruş desgalaryny gurmak işlerini dowam etdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karar çekdi. Resmi nama laýykda saglyk goruş we derman senaty ministrligine Aşgabat şäherine 400 orunlyk halkara sagaldyş dikeldiş merkeziniň taslamasyny düzmek, hemem ony Döwrewap lukmançylyk enjamlary, ätiýaşlyk şaýlary we sarp ediş serişleri bilen üpçünetmek, hunärmenleri ýürüýti taýýarlamak, ýanaşyk ýerleri abadanlaşdyryp gurmak barada Gapinşat ýatyrym we dyş tijaret AEŞ Türk kompaniýasy bilen şertnama baglaşmaga ygtyýar berildi. Guruluşy işlerini 2021-nji ýylyň oktýabr aýyna başlamak, hemem halkara sagaldyş dikeldiş merkezini 2024-nji ýylyň oktýabr aýynda ulanmaga dogry taýýar edip tapşyrmak bellenildi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzyň saglyk goruş ulgamyny mundan belägem ösürmek, oň maddi enjamyň binýadyny berkitmek, ýylatmada edilýän öňdebarjy tehnologiýalary esasynda ýürütülüşdirýän saglyk goruş hyzmatlaryny hasam kämilleşdirmek, hemem dünýä ölçeglerine laýyk gelýän öňdebarjy lukmançylyk enjamlary bilen üpçünedilen Döwrewap saglyk goruş desgalaryny gurmak işlerini dowam etdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karar çekdi. Resmi nama laýykda saglyk goruş we derman senaty ministrligine Aşgabat şäherinde 250 orunlyk halkara fiziologiýa almy klinik merkeziniň taslamasyny düzmek hemem ony Döwrewap lukmançylyk enjamlary, ätiýaşlyk şaýlary, hemem sarp ediş serişleri bilen üpçünetmek,
hünärmenleri ýürüýti taýýarlamak, ýanaşyk ýerlerini awadanlaşdyryp gurmak barada. Gap inşaat ýatyrym we dyş tijaret AS Türk kompaniýasynyň şertnamany köne Almy klinik merkezli hasahanasynyň binalaryny söküp aýyrmak şertini baglaşmaga ygtyýar berildi. Guruluş işlerini 2021-nji ýylyň oktyabr aýynda başlamak we halkara fiziologiya Almy klinik merkezini 2024-nji ýylyň oktyabr aýyna ulanmaga dogry taýýar edip taşyrmak bellenildi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe öňde goýan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek, Aşgabat şäheriniň gullyklarynyň işini mundan beläge kemilleşdirmek, hemem maddi injamy biniýadyny berkitmek, şeýle-de paýtagtymyzyň binagarlyk, şäher guruluşy keşfini hatamy gözelleşdirmek maksat bilen Türkmenistanyň prezidenti karar bolşakdy. Resmi namala aýkykda Aşgabat şäheriniň häkimligine Beýik Saparmurad Türkmenbaşy Şaýor bilen Türkmenistanyň gahrmany Atamrad Niyaz Şaýorynyň çatyrygyndan Aşgabat şäheriniň gullyklarynyň binasyny taslamasyny düzmegi, hemem ony ýanaşyk ýerleri awadanlaşdyryp, daşarky eltiji suw we lagym üçünçiliginiň injener ulgamlary bilen birlikde gurmagy, gap inşaat ýatyrym we dyş tijaret AS Türk kompaniýasy bilen şertnamany tülegsiz esasda baglaşmaga ygtyýar berildi. Guruluş işleri 2021-nji ýylyň oktyabr aýynda başlamak we binany 2024-nji ýylyň sentýabr aýynda ulanmagy dogry taýýar edip taşyrmak bellenildi. Häzir bolsa hormatly prezidentiň garaşy hemeşelik betar Türkmenistanyň halkyny iweren gutlaw bilen tanış edýäs. Mehriban halkym, edil watandaşlarym, sizi beýik sene Türkmenistanyň mukaddes garaşylygynyň şanly 30 ýyllyk bayramy bilen tüýsürekden gutlaýan. Mundan 30 ýyl odaly dünýäniň syýasy kartasyna garaşy Türkmenistan döwleti peýda boldy. Berkarar döwletimiziň iň täze taryhy, biziň ösüşlerimiz hemem üstünliklerimiz dünýä birleşigi tarapyndan ikrar edilen garaşlylygymyzdan başlanýar. Geçen 30 ýylda ýurdumyzda dünýä ýaň salany ägür türlü işler bitirilip, ähli ularda asyrlara barabar ýol geçirildi. Edil diýarymyzyň durmuş ykdysady ötüşlerine täze tepkitlerine tarap ýygydarly öňe barýanyny, oňa halkara awraýanyň gyşarnykda ýokuranyny görkezdi. Garaşsylyk ýyllaryny ýurdumyzyň döwlet we jemgyýetçilik durmuşynda mehriban halkymyzyň aň düşünjesinde ägür türlü özgörüşler bolup geçdi. Demokratik kadalar ýygydarly ornaşdyryldy. Döwlet garaşsylygy milli ruhy hemem maddi gymmatlyklary dikeltmäge, müň ýyllardan göz başap netelen nese geçip gelýän parahatçylyk, dostluk we belent insanperwerlik täplemidi ýer ýüzünde giňden dawranmagy mümkinçilik berdi. Geçen döwürde bize mehriban halkymyzyň jegitligine, agdybirligine, ägür türlü dürüjlük hemem zähmet başarnyklaryna, ýurdumyzyň kuwatly mümkinçiliklerine daýanyp, berkarar watanymyzy durmuş ykdysata dönüşdirmäge, her bir raýatymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokurlanyrmaga gönükdirleni hemme taraplaýyn oýlanşykly maksatnamalary üstünlikli amala aşyryp, bäse şu goýuply ykdysatyň milli nusgasyny döretdik. Hemem bu urda ýokary netijeleri gadanmagy dowam edýäs. Garaşsylyk ýyllaryna şäherdäki owalarymyzy düýpli özgörtmek baş maksatymyza urly. Şu belent maksatdan uralyp ähli amatlyklar bolan ýaşaýyş şaýlaryny, orta we ýokary mektepleri, çağlar baglaryny, saglyk merkezlerini, önümçilik we durmuş maksatly ýeri kärhanlary, häzirki zamany ulagy aragatnaşyk ulgamlaryny öz içine alýan döwrbap etraplary, şäherdäki owalary giňer bilen gurdyk. Demokratiya, hukuk we dünýäwi döwleti gurmagyň ýolunda bize demokratiýany giňden ösürip, döwrüň möhüm güdiplerini çözmekde halk köpçiliginiň ornuny hasam ýokurlanyrdyk. Türkmenistanyň iki palataly milli giňeşini döretmek bilen ýurdumyzyň iň täze taryhyny şöhratly sahypalary ýazdyk. Mukaddes garaşlylygymyzyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň öňe ýanyna Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisiniň ýokary derejede geçirilmegi bolsa, merdany halkymyzyň milli däpleri hemem demokratik ýürgülere agrarlygynyň ýene-de bir aýdyň suwutnamasy boldy. Edil halkym berkarar döwletimiz öz başlyk ötüş ýoluny üçin ilkinji günlerinden bütün dünýäde parahatçylygy, ähli hukuklygy, durnukly ötüşi üpçün etmek uğruna halkara gatnaşyklaryna uly üstünlikler gadandy. Türkmenistan dünýä döwletleri awraýly halkara guramalar bilen alyp barýan gatnaşyklaryna gymmatly tejribe toplady.
Garaşı Türkmenistan'ın hemişelik bir taraflı hukuk ýagdaýynyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýa tarapyndan iki gedek iqrar edilmegi, sebitde alalaşdyrjy merkeze öwrülmegi. Aşgabat şäherine Birleşen Milletler Guramasynyň merkeze aýy üçin öňünalş diplomatiýat boýunça sebit merkeziniň açylmagy, döwletimiziň ad awraýynyň barha ýokurlanýanyna şaýatlyk edýän wakalar boldy. Bir taraf döwletimiziň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň mejlislerine ählimumy parahatçylygy, durnuklulygy, howpsuzlygy gorap saklamak hem berkitmek, durnukly ösüş maksatlaryny amala aşyrmak boýunça halkara taýyarlaryny birleşdirmek maksat bilen öňe sürýän teklipleri dünýä birleşigine giň gollugy eýe bolýar. Bizi Büyük Guramanyň baş assambleýasynyň 76-njy mejlisinde ählimumy maksatlary hem güdipelери amala aşyrmagyň bähbidine pandemiýaga garşy görüşde taýyarlar birleşdirmek, parahatçylygyň howpsuzlygyň hem durnukly ösüşiň hatirasyna bir taraplygyň dostlary toporunyň duşuklaryny dowam etdirmek, Merkezi Aziýada howpsuzlyk, parahatçylyk we ösüş meseleleri boýunça halkara forumuny esaslandyrmak baradaky başlanýyşlary öňe sürdik. Merkezi Aziýa hadar sewtatly parahatçylyk, ynanşmak we hyzmatdaşlyk zowlugyny döretmek, maglumat howpsuzlygy we hyzmatdaşlyk boýunça ählimumy forum geçirmek, Birleşen Milletler Guramasynyň Owganystana hemme taraplaryny gollaw berýän ýürütürüşleriniň düzümleriniň işini işçileşdirmek boýunça anyk teklipler ködürledik. Umuman geçen 30 ýyl bir karar watanmyzy, mehriman halkymyz üçin şan şöhratly ýyllar boldy. Bize yeteni belent tepkitlemizden, gadanan ajaýyp üstünliklerimizden ruhlanyp, garaşda bir tarap ýurdumyzy mundan belägem ösürmegiň ýolunda häzirki we geljekki nesillerimizden bagtyar durmuşynyň hatirasyna berqarar döwletimiziň bünýadyny hasan berkitmek, halkara awraýyny ýygydarly ýokurlanmak, ykdysady kuwwatyny artyrmak üçin öňümizde has uly güdipler goýup, ösüşlerini täze belentliklerine tarap anamly gideriz. Mehriman halkym, edil watandaşlar, sizi Türkmenistanyň garaşdygynyň 30 ýyllyk şanly bayram bilen ýene de bir gedek tüý sürekden gutlaýan. Size berkşan saglyk, uzak ömür, bagtyar we awadan durmuş. Mehriban watanymyzyň mundan berägem güllä ösmeginiň hatirasyna alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzuw edýän Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğly Berdimuhammedow. Iniworta hormat prezidentiniň adyna ýurdumyzyň garaşdylyk bayramy münasibetli gelen gutlalar bilen tanış edýäs. Ilkinji tanışdyrjy gutlawymyzda şeýle diýilýär. Onuň aly Hedaratı Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğly Berdimuhammedow sizi we Türkmenistanyň halkyny ýurdun garaşdylygynyň 30 ýyllygy bilen tüý sürekden gutlaýar. Häzirki çalşyrmy döwürde her bir ýurdun dünýäniň umumy awadançylygyna uly goşunt goşýany barada bize ýene bir gedek ýatladýarlar. Covid-19 pandemiýasyny ýeňip geçmek üstünde birlikde işläp, bize täzeden dikeldiş ýagdaýlaryny ýaşaýyş durmuşy has ukyply, durnukly we adaratly jemgyýetler gurmak üçin peýdalanmalar. Bize şeýle hem howanyň üýtgemi bilen barançykly adatdan daşary ýagdaýlar bardaky meseleleri çözmek üçin anyk çäreleri görmeler. Hemem durnukly şuwatda maksatlara ýetmek boýunça tagalalarymyzy işleňleşdirmeler. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň şol sany özünde Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňünalş diplomatiýat boýunça sebit merkezini ýerleşdirmek netijesinde möhüm hyzmatdaşy bolmagyna galýar. Şu garaşdylyk günü Birleşen Milletler Guramasyny berkitmek hemmeler üçin iň oňat şerde parahatçylykly dünýäni gurmaga Türkmenistanyň ýardam berjekdigini ananýan. Sizin aly hidratyňyz, size tüý sürekden hormat goýanyň mardaky anandyrmalamy kabul edin. Antonio Guterres, Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary. Botloda şeýle sözler bar. Onuň aly Hedaratı Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanoğly Meraqulyowiç, Türkmenistanyň garaşdylygynyň yglan edilmeginiň 30 ýyllygy münasibetli tüý sürekden gutlawlamy kabul edin. Sizin ýurduňyz ykdysady we durmuş ulgamaryna uly üstünlikler gazandy. Türkmenistanyň alyp barýan oňyny bir taraplyk syýasaty Merkezi Aziýa sebitinde durnuklygyň hem howpsuzlygyň puturlanmagyna ýardam berýär.
Bizden yurtlarymyzyň arasynda gatnaşyklary strategik hyzmatdaşlyk ruhuny ösürlýär. Siyasy gatnaşyklary dürli ulgamlardaky netijeli hyzmatdaşlyk, şeride garaşly döwletleriň arkalaşygyna, hemem beýleki halkary düzümleriň şäherlerine gatnaşyklary amala aşyrylýar. Birlikdäki tagalalamylar arkaly iki tarapyň gatnaşyklarymyň tutuş toplumynyň hasam ösürilmegini üpçün etjekdigimizi ananýan. Munyň özi dostlukly halklarymyň bäxtligine doly derejede laýyk gelýär. Hormatly Gurbanoğlu Mälik Gulyewич, size tüý sürekden berk jan saglyk we üstünlikleri Türkmenistanyň ähli raýatlaryna bolsa awadançylyk hemem rowaşlyk ardy görýän. Hormatly muklany Vladimir Putin, Russiýa Federasiýasynyň prezidenti. Bu utluda şerediliye, onun Ali Hedrati Türkmenistan prezidenti Jenab Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Hormatly Jenab prezident, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň adyndan Türkmen halkyna Türkmenistanyň garaşdygynyň 27-nji sentýabrda bellenilýän 30 ýylyk münasibetli iň gowy arzulamy ýollaýan. Birleşen Ştatlar Türkmenistanyň netijeli gatnaşyklary ýokary baha berýär. Hemem bizi siziň ýurduňyzyň öz başdaklyk, çäk taýdany bütewlik hemem hemişelik garaşsyzlyk ýürürligini gollaýas. Birleşen Ştatlar Türkmenistany oňa garaşdygynyň ilkinji günlerine başlap hemişe gollap gelýär. Bizi ýoly goýdan iki tarapyny esasaky howa bilen baglanyşykly kynçylyklar hemem COVID-19 ýaly ähli mumy öhümleri çözmegi ara alyp maslahatlaşma arkaly tutuş Merkezi Aziýada sewet meselelerini hemem parahatçylygy şeride gülläwsişi üpçün etmek üçin C5 bir diplomatik biniatly görnüşiň çäklerine ýoly oýlany ýakyn hyzmatdaşlygy buýsanýas. Size ýene bir gezek Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni bilen gutlaýan. Hemem biziň ösýän hyzmatdaşlygymyzyň mümkinçiliklerini doly durmuşa geçirmek üçin siziň ýurduňyz bilen mundan beýleki hyzmatdaşlygy ananýan. Hormatly muklany Joseph Biden, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti. Bu utluda şeýle sözler bar. Onuň Ali Hedrati Türkmenistan prezidenti Jenab Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Siziň Ali Hedratiňiz, hormatly Jenab prezident, Türkmenistanyň garaşlygynyň şanly 30 ýylyk münasibetli Hytaý Halk Respublikasynyň hökümetiniň hemem Hytaý halkynyň adyndan, şeride hut öz adymdan size hemem Türkmenistanyň halkyna tüý sürekden gutlugulamy, şeride arzulamy beýan etmek hormatyny eýederim. Türkmenistan garaşlygyny eýe bolmak bilen 30 ýylyň dowamynda ösüşiniň milli nusgasynyň ýoly bilen üstünlikleri barýar. Ähli ulgamlarda ajaýyp üstünlikleri gazandy. Hemem halkara jemgyýetçiliginiň esasy agdasy boldy. Hytaý dostlukly ýakyn goňşy, hemem strategik hyzmatdaşlyk bilen siziň ýurduňyzyň üstünliklerini tüý sürekden gowanýar. Siziň parasatly ýolbaşçylygyňyzda berkarar döwletiň bagtyarlyk döwründe Türkmenistanyň hasam uly üstünlikleri gazanjakdygyny ananýan. Şu ýylyň may aýynda siziň bilen telefon arkaly üstünlikli gepleşikler geçirdik. Hemem birnäçe möhüm alalaşyklar gazandyk. Bu bolsa Hytaý türkmen gatnaşyklarynyň mundan beýleki ösüşiniň uğurlaryny hemem meýilnamalaryny kesgitdi. Meni Hytaý türkmen strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny täze derejäge çykarmak, hemem iki ýurduň şeride olan halklarynyň bäxtligine şol hyzmatdaşlygy hasam ösürmek üçin siziň bilen birlikde umumy taýýarlar etmäge taýýardyryn. Dostlukly Türkmenistan rowaşlyk hemem beýik ösüşleri, onuň halkyna bolsa bagtyarlyk we awadançylyk ardy görýän. Xi Jinping, Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy. Bu utluda şeýle onuň Ali Hedrati Türkmenistan prezidenti Jenab Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Hormatly Jenab prezident, gadarly doganym, öz adymdan hemem türk halkynyň adyndan siziň Ali Hedratiňizi hemem doganlyk türkmen halkyny Türkmenistanyň garaşlygynyň 30 ýylyk bilen tüý sürekden gutlaýan. Siziň Ali Hedratiňiň ýolbaşlygyny ösüşiň köp uğurlar boýunça giň ýerine maslahatnamalary durmuşa geçirilýär. Şoň netijesinde de Türkmenistan sewetde awadançylygyň hemem durnuklygyň merkezine öwrüli. Dilimiziň, medeniýetimiziň, taryhymyzyň hemem ruhy gymmatlyklarymyzyň umumlygyna esasan ýani dostlugyny gatnaşyklarymyzyň geljekde de iki tarapyny esasy bolşýaly sewet hemem halkara derejelerine de hasam ösüriljekdigini ananýan. Siziň Ali Hedratiňiz bilen birlikdäki işlerimiň netijesinde gazanlan üstünlikleri hasam artdyrmagy umumy gyzyklanmalarymyzyň bardygyna şatdyryn. Ýakyn wagtda Türkmenistana ulardan meýilleşdirilen saparmy amala aşyrmagy maksadynyan. Öňde boljak sapar biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky gatnaşyklarda täze sahypany aşjakdygyny ananýan. Siziň Ali Hedratiňizde gadarly doganmy berkçan saglyk we bagtyarlyk doganlyk türkmen halkyna bolsa, awadançylyk hemem rowaşlyk ardy görýän.
Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle sözler bar. Onuň Ali Hazreti Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Jenap prezident Sedekemem Türkmen halkyny Türkmenistanyň garaşlygynyň 30 ýyllygy bilen gutlaýan. Türkmenistan garaşlygyny eýbulan döwründen bäri özüniň beýtaraplyk syýasaty netijesinde sebtiň durnuklugyna goşant goşýar. Geljek ýyla bizi bilelikde ýurtlarymyzyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň şanly 30 ýyllyk senetini belläris. Şol döwür içinde syýasy, ykdysady we medeniýet ulgamlaryny bilen köp taraply gatnaşyklarymyz ösürildi. Germaniýa mundan berägem Türkmenistanyň hyzmatdaş hökmüni çykyş eder. Hemem oň ykdysady taýdany kemilleşmegini, hemem demokratik ösüşini gollar. Size hemem Türkmenistanyň halkyna parahatçylyk we awadançylyk arzu edýän. Frank-Walter Steinmeier, Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle diýilýär. Onuň Ali Hazreti Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow Siziň Ali Hazretiňiz Hindistanyň hökümetiniň halkynyň adyndan şeýlehem hut öz adymdan size we Türkmen halkyna Türkmenistanyň garaşlyk münasibetli tüý sürekdeni gutlagamy beýan edýän. Hindistan bilen Türkmenistanyň arasyndaky däbi urlany berk dostlukly gatnaşyklary ýa-da ösürilýär. Munyň şeýledigine dürli ular boýunça işçiň hyzmatdaşlyk şaýaty edýär. Halklaryň arasyndaky birek hormat koymaň, ananyşmaň hemem özara düşünüşmeň, ýygjym we dostlukly gatnaşyklaryň puwta bünýadyna bu iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň mundan berägem hasamy puwtlanylajak onu analýan. Siziň Ali Hazretiňizde berkjan saglyk we awadançylyk Türkmenistanyň dostlukly halkyna bolsa durnukly ösüş hemem rowaşlyk baradaky iň gowy arzulamy beýan edýän. Siziň Ali Hazretiňiz size tüý sürekden hormat goýanyň baradaky ananyrmalamy gawrdyň. Ramnatov Kavint, Hindistan Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle diýilýär. Onuň Ali Hazreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Siziň Ali Hazretiňizde hemem Türkmenistanyň dostlukly halkyny ýurdun garaşlygynyň 30 ýyla münasibetli tüý sürekden gutlaýan. Ýakyn goňşular bolmak bilen Türkmenistanyň garaşlygynyň ilkinji günlerinden başlap Eýran Islamy Respublikasy hemem Türkmenistan hoşniýetli goňşulyk gatnaşyklarynyň ýokary derejesini görkezýärler. Biziň bilelikdäki baý medeniýetimiziň hemem taryhymyzyň tejribesiniň iki ýurdun syýasy, ykdysady hemem medeni gatnaşyklaryny hasamy giňeltmek üçin bilelikdäki tagalalamyz arkaly hasamy puwtlanylajak umyd edýän. Beýik bir bardan siziň Ali Hazretiňizde hemem maşgalaňyzda berkjan saglyk we üstünlikleri Türkmenistanyň ruhy bilen halkyna bolsa rowaşlyk hemde awadançylyk dileg edýän. Seyyid Ibrahim Raisi, Eýran Islamy Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle diýilýär. Onuň Ali Hazreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanoğlu Merkuliýew. Gadyrly dostum, size hemem siziň ýurduňyzyň doganlyk halkyny möhüm taryhy sene Türkmenistanyň garaşlygynyň 30 ýyla münasibetli gutlamagy tüý sürekden şatdyryn. Siziň ýol başçylygyňyzda Türkmenistanyň 20 çörli durmuş ykdysady özgertmeleri alyp barmak, halkyň hal ýagdaýyny hemem ýurduň awraýyny halkar derejesinde ýokarlandyrmak boýunça deňsiz taýsiz işler geçirýändigini aýratyny bellemek isleýän. Biz soňky ýyllarda bilelikdäki tagalalarymyň netijesinde syýasy, söwda, ykdysady, medeni, bilim hemde beýleki ulgamlarda doganlyk halklarymyzyň arasyndaky gatnaşyklaryň ukgunly ösürilýändigini, strategik hyzmatdaşlygymyň bolsa düýbünden täze derejä çykýanyna ýokary baha berýäs. Şu ýylyň 6 awgustynda Abada Milli Täýatçylyk bolagyna geçirilen Merkezi Aziýanyň döwlet başçylarynyň konsultatiw duşugy dünýä jemgyýetçiliginde sebäplemeniň ýurtlarynyň dostluk we hoşniýetli goňşulyk gatnaşyklary puwtlanyrmagy uly gyzyklanma bildirýäni görkezdi. Siziň başçylygyňyzda geçirilen bu duşugyň ýokary derejede gurulmagy bilen sizi ýene bir gezek tüý sürekden gutlaýan. Hormatly Gurbanoğlu Merkuliýew, meni şu ýylyň oktýabrynda siziň Özbegistana saparyňyzda sabarsyzlyk bilen garaşýan. Daşkentde netijeli gepleşiklerimizin başyna
qadanılacak ähli alalaşyklaň anyk maksatnamadan hemem belelikdäki taslamalan bilen strategik hyzmatdaşlygymyzy hasamy puturlandyrmagy munasip goşunt goşukdygyny ananýan Türkmenistanyň garaşlygynyň bayram edilýän ularyny öteden arif tarapynda berçän saglyk maşgala bagtyarlygyny jogapkärli döwlet işinize uly üstünlikleri dostlukly ýurdumyzyň halkyna bolsa mundan berýägemi rowaşlyk hemem awadançylyk tüý sürekden dileýän tüý sürekden hormatlamak bilen Şawkat Mirziýoýew Özbegistan Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle sözler bar. Onuň Ali Hazreti Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanoğlu Merkuliýew. Size hemem Türkmenistanyň ähli doganlyk halkyny taryhy şanly sene. Garaşlyk günüň 30 ýyly münasibetli iň gowy arzuwlar bilen meherli otlaýan. Gadarly Gurbanoğlu Merkuliýew. Size tüý sürekden berkşan saglyk, bagtyarlyk we ähli başlanyşlaryňyzda hemişe üstünlikleri Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa parahatçylyk, awadançylyk hemem mundan belagamy rowaşlyk arzuw edýän. Garaşlyk ýyllaryna Türkmenistanyň şöhratly halkynyň gadanan uly üstünlikleri ören belent baha münasipdir. Siziň parasatly ýol başlaryňyzda Türkmenistanyň bugün saýlap alan hemişelik betaraplyk ýörelgesine puty eýerip, rowaşlyk hemem durmuş ykdysady ösüş ýoly bilen öňe tarap anamly hereket etmegini dowam edýändigini, halkara derejesinde eýleýän ornuny hasam awraý taýdan berkidýändigini puturlanýandygyny bellemek isleýän. Ajaýyp mümkinçilikden peýdalanyp Täjikistan bilen Türkmenistanyň arasynda taryhy taýdan ýoly goýulan dost soňlyk we köp taraply hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň biziň halklarymyzyň bagtyar geljeginiň bähfidine munun belägem ösüriljekdigine anam bildirýän. Hormatlamak bilen Emomali Rahman, Täjikistan Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle diýilýär. Onuň Ali Hazreti Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanoğlu Merkuliýew. Qırgızstanyň halkynyň adyndan hemem hut öz adymdan size hemem Türkmen halkyny Türkmenistanyň garaşlygynyň 30 ýyllyk bilen tüý sürekden gutlaýan. Türkmenistan 30 ýylda köp asyrlyk taryhy bilen içeri we daşary hyýatyny uly üstünlikleri gazandy. Häzirki wagtda halkara jemgyýetçiligine munasip orny eýleýär. Türkmenistan dünýäde hemişelik betaraplyk derejesini alan ilkinji ýurt boldy. Hemem hakyky parahatçylygyň, şeýle-de ananşmagyň watanly öwrüli. Hormatly Gurbanoğlu Merkuliýew. Siziň alyp barýan parasatly siýasatyňyzyň netijesini Türkmenistan garaşly we durnukly döwleti gurmakda uly ösüşler gazandy. Garaşlyk döwrüne Qırgız Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasynda dostluk we doganlyk gatnaşyklary berkedi. Hemem ýokary derejede ygtybarly strategik hyzmatdaşlyk ýoly goýuly. Iki doganlyk halklaryň arasyndaky dostlukly hemem meherli gatnaşyklaryň mundan belägem üstüriljekdigine ananýan. Ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, size hormatly Gurbanoğlu Merkuliýew, berkjan saglyk üstünlikleri doganlyk türkmen halkyna bolsa parahatçylyk, awadançylyk we rowaşlyk arzuw edýän. Hormatlamak bilen Sadyr Japarow, Qırgız Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle sözler bar. Onuň Ali Hazreti Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanoğlu Merkuliýew. Azerbaýjanyň halkynyň adyndan hemem hut öz adymdan size we siziň üstüňiz bilen ähli halkyňyza şanly sene. Doganlyk Türkmenistanyň 30 ýyly münasibetli tüý sürekden gutlagylamy hemem iň oňat arzuwlamy ýolaýan. Azerbaýjan bilen Türkmenistanyň arasynda gatnaşyklary birek bilen umumy, milli hemem ruhy gymmatlyklar bilen ýakynan baglanyşykly bolan biziň doganlyk halklarymyzyň erk isleglerinden göz başalýar. Garaşlyk ýyllarynda biziň ýurtlarymyzyň hemem halklarymyzyň arasyndaky däp bolan dostluk hemde hoşniýetli goňşulyk gatnaşyklarynyň hasamy puturlanýanyny, özara bähwetli hyzmatdaşlygyň bolsa, strategik hyzmatdaşlyk derejesine şenli ýokurlanýanyny, hemem täze many mazmuny eýe bolýanyny kanagatlanma bilen bellemek isleýän. Biziň putu binýady hemem uly kuwaty eýe bolan iki taraplaryň hemem köp taraplaryň hyzmatdaşlygy esasanan döwlet gatnaşyklaryň mundan belägem depkinlik hemem eýledirli ösürilip, halklarymyzyň bähidine hyzmat etjekdigini ananýan. Şu bayramçylyk gününe size hormatly Gurbanoğlu Merkuliýew, berkjan saglyk, bagtyarlyk hemde işleriňizde üstünlikleri Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa, baky awadançylyk we rowaşlyk arzuw edýän. Hormatlamak bilen Ilham Aliýew, Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti.
Bu da şeýle diýilýär. Onuň aly Hazreti Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanoğlu Mälikgulyewич. Size we tutuş türkmen halkyny Türkmenistanyň garaşdygynyň 30 ýyly bilen tüýsürüň gutlaýan. Siziň ýurduňyzda şanly bayramy, durmuş ykdysady üstüniň beren sepetleri, döwlet gurulşyndaky üstünlikleri, halkara giňişligindäki awraýany puturlanmak bilen garşylaýar. Minskden Aşgabatyň arasyndaky dostluk we deň hukukly hyzmatdaşlyk ýürelgelerini esaslanýan köpürlü özara bähbetli gatnaşyklaryň giňeldirmeginiň Belaruslan hem türkmenligiň bagtyar parahat hemde awadan durmuşyny üpçün etmäge möhüm goşunt boljakdygyna tüýsürekden onanýan. Hormatly Gurbanoğlu Mälikgulyewich, şu bayramçylyk gününe size berkjan sağlyk hem Türkmenistanyň güllä ösmeginiň bähbetine alyp barýan netije işleriňizde üstünlikleri, ýurduňyzyň raýatlaryna bolsa agzberlik hemde durnuklyk arzu edýän. Hormatly Moklana Aleksandr Lukashenko, Belarus Respublikasynyň prezidenti. Bu da şeýle sözler bar. Onuň aly Hazreti Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Siziň aly Hazretiňiz Türkmenistanyň garaşdyryk ünmäsbeti, siziň aly Hazretiňizde tüýsürekden gutluglymy iýermek menne ören uly kanagatlanma duýgusyny döredýär. Size tüýsürekden bagtyarlyk ýurduňyzyň halkyna bolsa rowaşlyk arzu edýän. Narihito, Yaponiýanyň imperatory. Bu da şeýle diýilýär. Onuň aly Hazreti Türkmenistan prezidenti Doğanım Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Türkmenistanyň garaşdyryk ünmäsbeti, siziň aly Hazretiňizde mähirli gutluglymy hem tüýsürekden arzulamy iýermäge şartdyryn. Siziň aly Hazretiňizde berkjan saglyk, bagtyarlyk Türkmenistanyň hökümetine hem doganlyk halkyna bolsa rowaşlyk we awadançylyk arzu edýän. Siziň aly Hazretiňiz size tüýsürekden hormat goýanyň mardaky ananlarmalamy gawrdyň. Goy Allah Taala sizi öz penasynda aman saklasyn. Siziň doganyňyz iki mukaddesiň hyzmatkary Salman bin Abdulaziz Al Saud, Saud Arabistanyň padşasy. Hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň adyna Türkmenistanyň garaşdygynyň 30 ýyllyk hem Türkmenistanyň garaşdygynyň 30 ýyllygyna ýubiley medalynyň we altynşy milli manadymyň ýadygarlyk nişanynyň goşulma münasibetli köp sanly gutluk hatlar hem telegramlar gelip goşýar. Döwlet başçymyzy bu seýralara ýurdumyň garaşdygyny puturlandyrmakda, ykdysady kuwwatyny we halkara awraýyny ýoklandyrmakda, raýat jemgyýeti düzümlerini ösürmekde, alymy, bilimi, medeniýeti, sunugaty, saglyk işgeme döwlet durmuşynyň beýleki uglaryny ýa-da ösürmek baradaky döwlet maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde goşan ägurt uly şahsy goşundy üçin münasip boldy. Döwlet we jemgyçilik işgärleri, ministrlikler we puduklyny dolandyryş edaralarynyň, kärhanalaryň we gurumlaryň ýol başlary öz gutluglaryny milli dermeden giň möçürli işleriniň netijesinde halkymyzyň mukaddes garaşdygynyň şany senesini durmuşyň ähli uglaryna gadanylan ajaýyp zähmet üstünlikleri bilen garşylaýanlyklaryny nygtaýarlar. Ýurdumyzyň ykdysadyny diversifikasiýa ýol bilen ösdürmäge gönükdirilen düýpli özgörtmeler üstünlikli durmuşa geçirilýär. Halkara giňişligine edi diýarmyzyň awraýy barha berende galýar. Hatlary iberenler döwlet başçymyzy ajaýyp bayramçylyk bilen mähirli gutlaýarlar. Hem milli dermede tüýsürekden berkjan saglyk, uzak ömür, ata watanymyzyň güllä ösmeginiň bähbetine alyp barýan giň gärmli işlerini mundan berägem üstünlikleri arzu edýärler. Hormatly prezident we Milli Geňeşiň mejlisiniň deputatlarynyň adyndan Mehmet Bogtady. Döwlet başçymyzy Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agzalarynyň adyndan Babaýew gutady. Milli dermede Gurbanoğlu Berdimuhammedow şanly tene münasibetli Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmatarlary Amanow, Berdimuhammedow, Abdurrahmanow, Qılıýew, Mehmedow, Meredow, Uradiyliýew, Pürçekow, Toýluýew gutladylar. Döwlet başçymyzy Türkmenistan prezidentiniň diýwanynyň jogapkar işgärleri iň gowy arzularyny beýan etdiler. Hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow ýurdumyzyň ýaşaýjarynyň adyndan Ahal ulaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkyn ulaýatynyň häkimi Ataxaliýew, Daşowut ulaýatynyň häkimi Nazarmuradow, Lewap ulaýatynyň häkimi Amangeliýew, Marg ulaýatynyň häkimi Anaberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Ganymow tüýsürekden we mähirli gutladylar. Milli dermede ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynın ýol başlary gutluglaryny iýerdiler.
Hormatly prezident bizi Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistany saýlawry salatlaşdyrmak baradaky Merkel toparyň başlygy, Demokratik partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeçler partiýasynyň Merkeli geňeşiniň başlygy, Agrar partiýanyň Merkeli geňeşiniň başlygy, Kärdeşler arkalaşyklarynyň Milli Merkeziniň başlygy, Zenandar birleşiginiň Merkeli geňeşiniň başlygy, Magtumradyň naky ýaşar uramasynyň Merkeli geňeşiniň başlygy, Dünýä türkmenleriniň Ansanperwer birleşiginiň prezidentiniň orunmasary, Gurbanuly Berdimuhammedow naky howunarlyga metäş çağları himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat ganatynyň ýerine ýetirjek direktory, Parahaçylyk ganatynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlekler tüý sürekdeni gutladylar. Şugun paýtatymyzda hemme welaýet merkezlerine öz otyary Türkmenistanyň durmuş ykdysata dönüşmegine, halkara awraýynyň artmagyna uly goşun, halk hojalygynyň dürli puduklarynyň iň gowy işgärlerini, önümçiligiň öňde barjylaryna, ministrlikden we edaralaryň olaryň düzümine gerýän guramalaryň işgärlerini, dürüjlik işgärlerini ýokary döwlet siralaryna goşurmak dabrasy boldy. Hormatly prezident bilen gol çeken resmi nämeler laýyklykda köp ýyllyk halar hemme dürüjlikli zähmet üçin ýokary siralary hemme nişanlara munasip bolan watandaşlarymyzyň hormatlanmagy, ýurdumyzda öz işine usat işgärleri, öz tejribesini, bilimini, zekinini, mehriban watanymyza gulluk etmäge başlaýan adamlara aýratyn hormat goýulýanynyň nowatdaky suwutnamasyna urly. Maqsady ukunly, zekinli, öz borçlaryny nusgulyk derejede ýerine ýetirýän, watanymyzyň bäxtine gulluk edýän adamlar ýaşur üçin nusgulyk bolup durýar. Munasip bolan siralaryny uly buýsunç hemme tolgunma duýgusy bilen kabul ýerleşmeden belleşleri ýaly Türkmenistanyň garaşylyk ýyllaryna ötüşi, şanly syýasy, ykdysady hemme medeni wakalara besenýär. Muňa da ýurdumyzyň ötüşiň täze belendiklerine tarap anamly gadam urýanyna has aýdynlygy bilen eşgär diýär. Türkmen halkynyň öňden görjülükli hemme dörüjülükli zähmet netijesinde watanymyzda günü-günden gülläp ösýär. Milli liderimiziň ýol başlygyny ägurt uly durmuş ykdysady maksatnamalary, senagatlaşdyrmak, ykdysady etmede köpürli esasy ösdürmek hemme oňa eksport kuwatlaryny artyrmak babatda iri tatlamalary üstünlikli durmuşa geçirilýär. Paýtatymyzda hemme ýurdumyzyň welaýetlerine daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň oruntuýany önümçilik boýunça täze döwrewap kärhanlar, uly alagatnaşyk düzümde degişli desgady gurup urunulmagy berilýär. Şuňyň birlikde bilim, saglyk goruş, medeniýet we sport ulanmarynyň ösdürülmeli, ägurt uly maýy goýum serişleri gönükdirilýär. Dürli uğurlarda ykdysadyýetde durmuş wezipelerini çözmekde, alam medeniýet, döwlet guruluşy hemme raýatlaryň howpsuz durmuşyny, ady garaşylygyny üçinetmekde, senagat kuwatyny artyrmakda, zähmet ýeňişleri hemme dürüjlik üstünlikleri, tutan ýerli zähmetiň meýwelleri ýurdumyzyň ösmegine göz köni täsirini ýetirýär. Döwlet siralaryna goşulmakda barasy ýöne bara dawaral şäher bolmak bilen şäklenmän, eýsem ýurdumyzyň raýatlarynyň gadananlarynyň ýokary derejede ikrar edilmeginiň nişany bolup, olaryň goşuntlary milli liderimiz tarapyndan aýratyn bellenýär. Dawra gatnaşyjylary öz nowatyny milli liderimiz türkmen halkynyň abadan hemem bagty durmuşynyň bäxwidine çeken zähmet üçin berilen ýokary baha tüý sürekdeni hoşallyk bildirdiler. Dawarda 30 ýylyny garşylaýan garaşy döwletimiziň ajaýyp geljegi üçin tüý sürekdeni hoşallygy beýan edýän sözler aýdyldy. Çykyş edilen belleşleri ýa-da olary bu siralary häzirki bagtly uny hemme nurany geljegini urýan iýleşleri bilen paýlaşýarlar. Watandaşlarymyzyň köp sanly köp ýyllyk ak ýürekli hemme halal zähmetleri üçin ýürüýt siralary hemme degişli derejelere munasip bolýar. Bu dawarlar ýurdumyzda öz tejribesini, bilimini hemme başarygyny mehriban watanymyzda halal zähmet etmek ýaly asly işe başladan öz günäýäriniň usatlary hemme tapatunyň işgärlen aýratyny hormat eýesi bolanlyklarynyň nowatdaky suwutnamasyna urly. Maqsady ukunly, köp taraply, öz borçlaryny nusgulyk derejede ýerine ýetirýän hemme watanymyzyň bäxwidine tagalatyny gaýgyrmaýan adamdan görülýär. Tutuş halkymyzyň aýratyny ýaşlaryň bilim sepketleri eýlemegi bolan gyzyklanmalaryny hemme höwüslerini şertlendirýär. Milli ykdysadyň toplumlaryny Türkmenistanyň durmuş ykdysady ösüşine, hemme halkara awraýynyň belende galmagyna, goşuny ägurt uly şahsy goşunlar üçin halk hojalygynyň dürli puduklarynyň tapatunyň işgärlerini, önümçiligiň öňde barjylaryna, ministrlikden we puduklygyny durmuş edaralarynyň düzümleýini guramalaryň işgärlerini, dürüjlik wekillerine ýokary döwlet ýylaryna goşulmak hemme hormatly atlary dakmak dawarlary ýokary ruhyny besendi.
Döwlet derejesinde sirlanan adamlar mundan belegem ýurdumyzyň hemme taraplaryny gullap ösmegine munasyp goşunt goşluklyklaryny anandyrdylar. Döwlet başlamadan belleşi ýaly watanymyzda ýokary depinlerlerini ösdürmek, milli hemme döwlet maksatnamalaryny üstünlikli durmuşa geçirmekde. Mehman halkymyzyň hali ýagdaýyny ýygyderli gowranyp, watanymyzyň halkara awraýyny ýokulandyrmakda ýurdumyzyň her bir raýatynyň munasyp paýy bar. Şunun bilen baglykda garaşdy ýurdumyzyň ýokary sepkitlere ýetmegine uly goşunt goşan watandaşlarymyz döwlet derejesinde hormat sarpa munasip bollar. Garaşdy bir tarap watanymyz berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwrüne muqaddis garaşdymyzyň şanly 30 ýyllyk bayramyny uly zähmet üstünliklerine beseýär. Öz başlyk ösüş ýyllaryna Türkmenistan watanymyzda asarlara ýaň saljak beýgi işler bitirli. Durmuşyň ähli uglaryny ýokary tejere gadanly. Şoňa görä bir tarap döwletimiz öňde barjy ýurtlaryň birine urly. Ählimum agdyrlyk hemme ýokary ruhunetlik ýagdaýyna geçen davralary halkymyzyň öňdenňörçülükli işlemegine, özleriniň halal zähmeti bilen ýaşlara görüli bolmagy bilen gyzyklanmalaryny artdyrýar. Çekilen zähmete berilen munasyp baha dürli wezipede işleýänleri täze üstünlikleri ruhlandyrýar. Döwlet siralaryna buýsunç duýgusy hemme tulgunma bilen kabul eden adamlar işlerine berilen ýokary baha üçin hormat prezident bilen hoşallyk berdiler. Belenşeýa Türkmenistanyň garaşy ösüşiniň her bir ýyly şanly syýasy, ykdysady hem medeni wakalara besenýär. Bu bolsa ýurdumyzyň ösüşiniň belentliklerine tarap anamly gadam urýanyny aýdynlygy bilen görkezýär. Döwlet siralaryna kabul eden adamlar özleri bar diýilýän uly aralary üçin mehmanlar hyzamyda tüý sürekden sag bolsun aýtdylar. Bu pursatlar berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwrüniň belent ruhy bilen ören munasybat goşdy. Syýralara munasyp bolan adamdan görülse geljek nesiller üçin hem işerik ýörelgedir. Watany söýmegiň oňa wepaly gullyk etmegiň, diýarmyzyň her bir dawan ýerine gözüň görejýäli gorap saklamagyň nusgulyk görülse, mehriban arkadamyzyň özüne jemlendir. Milli dermeden köp sanly eserlerine bular barda anyk mysalar arkaly gurrun berilýär. Hemme şol eserleri watan söýjüliginiň nusgulyk görülesini terbilemekde diýseň ähmiýetlidir. Muňa syýlagyň gowşulýan pursatlaryny ören aýdym ýüze çykdy. Mehriman arkadamyň şahir paýdany hemme bayramçylyk sowatlaryna kabul eden adamlar bular barada tüý sürekden gurrun berdiler. Berkarar döwletimizden höküm sürýän bagtyarlygyň, agdybirligiň hemme bütünlüğüni öz boşly ýüze çykmasy boldy. Ýurdumyzyň halk hujuragynyň ähli ulgamlaryna şany sene münasibetde onurjy zähmet üstünlikleri gadanly. Ýaşlarda garaşdy bagty tarap döwletimizde bolan arasy söýgüni kemal etdirmekde bu seneniň ähmiýeti diýseň ullar. Hormatly prezident bilen ýol başlygyny ägirt uly durmuş ykdysady maksatnamalary hemme senatlaşdyrmak, milli ykdysadyň eksport kuwatyny köpürli esasy ösdürmek babatda iri durmuş ykdysady maksatnamalary hemme tasamalary üstünlikli durmuşa geçirilýär. Paýtagtymyzda hemme welaýatlarda daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň urunsaýan häzirki zamany örümçilik kärhanlary, uly araqdan çykdymyna değişe desgalary ýygylar urulýar. Şununla bağlykda saglyk goraýyş medeni we sport ulgamlaryň ösürmegine ägirt uly maýa oýum serişleri gönükdirilýär. Welaýatlaryň has çetki künjeklerini ýerleşeni ýylatly ýerleň durmuş derejesi özgördilýär. Şäherlerde hemem obrarda halkary ölçülerine laýyk gelýän düzümler döredilýär. Hormatly atlary hemem ýokary döwlet siralaryna munasip bolanlary siralamak tabarlarynyň muqaddis garaşdymyzyň şanly 30 ýyllyk bayramçylygynyň öňe siratine geçirmeginiň çuňgur mana eýediňini anlatdylar. Öz durmuşlaryna ýatan çykmajak pursatlara besenene dawalar üçin olar arkada prezident bilen hoşallyk söýlerini aýtdylar. Dawara gatnaşyjylar hormat prezident bilen gowy arzuwlaryny aýdyp, döwlet başlamagyň milletimiziň agdybyrlygynyň bütünlüğüniň berkidelmegine, watanymyzyň gullap ösmegine gönükdirlen giňherli özgörtmelerini durmuşa geçirmek uğruna güýç gaýratlaryny hem ukyp başarnyklaryny gaýgyrmajaklyklaryna inandyrdylar. Garaşdylyk biziň muqaddis gymmatlygymyz, biziň durmuşymyzyň manasy baş maksady bolup durýar. Ma'lum bolşa Türkmenistan tarapyndan amala aşylýan daşary syýasat bir taraplyga parahaçylyk söýjüligi, hoşnýetli goňşulyk hem özara peýdala hyzmatdaşygy, mahsus ýürelgöre ýagralyny bolmagyna esasanýar. Giň meşhur tasamalary amala aşyrmak bu ykdysady binýady hem ören uly ösüş urulmaryny ýurda başardýanyny bellemek möhümdir. Türkmenistanyň ýaşaýyş şertlerini gowranmak, ýaşaýyş durmuşy üçinçilik urumlaryny ýygyderli kämilleşdirmek meselleri hemişe aýratyn üns merkezine saklanýar. Hormatly prezident bilen başyny başlany durmuş ykdysady maksatnamalaryny amala aşyrmak şäherlerini, paýtagtymyzda hemme ýurdumyň sebitlerini durly maksatly desgalan gurulmagy Türkmenistanyň halk hujurlyk toplumynyň ukgunly ösüşiniň möhüm görkezjisi bolup durýar.
Davralarda çıkışlarda vatanmyzy hemme millilerimiziň beýigi işleri täze taryhy ýamyň ruhy bilen tigi. Hormat prezidentiň başlanmagyny ukunly üs ýoluna gadanlany ägir üstünlikler hemme giň gyrmly özgertmeler türkmen halkynyň jewizligi hemme bütewri watbadly. 30 ýylyň dowamynda mehriban halkymyzy öz başlyk ýagty geljegini urýa. Tuton ýerle zähmet çekip edil watanmyzy gulläp ötýän mekany urýa. Mehriban toprağymyzy öňden gelýän däpde surlar hemme mirasa sarpa goýlýa. Halkymyzy şuny ýaly gadanlara buýsanýa hemme ösüşüň täze berendiklerine tarap anamly öňe barýa. Geçeni gyýtgy döwrüňçe ýurdumyzda dünýäniň ukunly ötýän döwletleriň birine urly. Oňa halkara giňişligine awraý barhartya. Millilerimizden parahaçylyk hemme durnuklyk futuranmaga, häzirki döwrüň möhüm güýplerini çözmäge gönükdirlen oňyň başlanýşlary giň gollugy eýe bolýar. Halkymyz tarapyndan uly ähmiýet berilýän bu bayram Türkmenistanyň garaşyl watany bolan şuňary watan söýjülük duýgularyny, häzirki döwrüň zähmet ýeňişlerini hemme üstünliklerini artdyrýan halkymyzyň paraha turmuşda bagtly ýaşaýyş uruny çekýän öňdönürjülükli zähmetlerini aýan edýär. Ýurdumyzda ýabaňlaryny giň möçüri özgertmeň netijeleri her adamda duýulýar. Türkmen topragy özgerip gulläp ötýän bagy bostanlyga bürünýär. Şäherleň hemme owurun keşfi düýpli özgerýär. Watanymyzyň ykdysady kuwaty putulanýar. Halkymyzyň awadançylyk derejesi ýokarlanýar. Durmuşyň hemme dürüjliginiň dawranýanyny alamatlanýan häzirki döwürde jewizleşen halkymyz agdybirlikli hemme dürüjlikli zähmet çekýär. Hemme geljege anamly garaýar. Häzirki döwürde Türkmenistan dünýä jemgyýetçiligine munasip orna elýär. Biziň öňümizde bagtly geljege uzaýan ýollar açylýar. Biz oňa munasip bolmak üçin has hem ahlakly zähmet çekmeler sebäp, hormat prezidentimiz öz çykyşlaryna ýygydaly berýär. Şeride hormat prezidentimiz özüniň ýadywy taýlaty hemme netijeli iş arkaly raýatlyk ahlakyň hemme halka göpara hyzmat etmegiň asyrly nusgasyny görkezýär. Bayramçylyk çäreleri türkmen halkynyň bozulmady agdybirligine bütewlüni, oňa şöhratly pederleriň paýhasy wesiýetlerini, bagtly häzirki hemme geljek durmuşyň ýürürlerini bolany agrarlygyny, watanymyzyň saýlap barany dürüjlikli ýoly bilen üsüşýän hemme ruwaşygyň belendiklerine tarap anamly öňe barmagyň ähmiýetini görkezýär. Dabara näşeler hormat prezidentimiz iň gowy arzularyny beýan edip, ähli uky başarlyklaryny döwlet başlymyzyň başyna başlan, oňyny özgertmeni hemme maksatnamalaryny amala aşyrmaga gönükdirjekdiklaryny anandyrdylar. Şolu özgertmeler bolsa, milletimiziň agdybirlik hemme jewizligini, jemgyýetimizde parahaçylyk hemme durnuklygy berkitmäge, edil watanymyzyň gulläp ösmegine gönükdirlendir. Edil arkadagymyzyň taýatyny türkmeniň tyngydy, tuğ bilen deň dünýäň ýüzüne parlady. Anha şu neçe tyngyt adamlaryna arkadagym bir şatlykly ömürlerine ömür goşşuk, joşkunlamyda joşkun goşşuk, şatlyklymyda şatlyk goşşuk, şafer paýny ýapyp otyr. Arkadagly ýurtdy, kalbymyda tygdygyça joşkunmydy, wasp edeliň. Mehriban arkadagym, ömrüňiz uzak dowamatyňyz dowam bolsun, toýlarmy toýlaşdyn. Sunnatyma tarpaň bara, arkadagna arkamar. Sunnatyma tarpaň bara, arkadagna arkamar. Edýän işleriň içine taňy bol ýeride arkadag. Edýän işleriň içine taňy bol ýeride arkadag. Taň ola ýeride arkadag. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Allahyberdi Recep Murat. Şol meniň durmuşymda, bütün maşgalamda hiç wagt ýatdan çykmajak bir ajaýyp günleriň biri boldy. Arkada prezidentimiň fermany bilen hormatly il ýaşulsy diýen hormatly ada munasip boldum. Arkada prezidentimiň ýylyň ýylyna berýän hormatly atlary, hormatly syýlaglary biz ýaşullar üçin edilen belend anamyň aýdyň nyşandy. Hormatly prezidentimiň baş tutanlygyna Türkmenistanyň halk maslahatyny geçirdik. Maňa da şo maslahatda gatnaşmak mesele boldy. Maslahatda ýetilen tarihi üstünlükler, gelecekte edilmeli işler vardı, hormatly prezidentime çykyş etdi. Men şu fursatdan peýdalanyp, mukaddes garaşdyrgym bolan şanly 30 ýyllyk toý bilen tüýsürekden gutlaýaryn.
arkada prezidentimiň jany sag, ömrü uzak, belent başy aman bolsun. Men Türkmenistanyň Milli Bilim Institutunyň Jemgyýetçilik Bilimleri bölüminiň müdiri Oglbayram Meliýewa. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, hormatly prezidentimiziň taýsat tagallalaryny netijesinde ägirt uly ösüşlere, özgörüşlere eýe bolýar. Bagtyar ýaşaýyşyň, durmuşyň hödýürün görüp ýaşaýan halkymyzyň kalbyna hormatly prezidentimize bolan buýsonç, ata watanymyza bolan gowunç möwjurýar. Şad serpaýyn almak şu gün bize de müýesser etdi. Biziň şeýle ucuyup tutuca çeken zähmetimize ullukan hormat goýup, sarpa goýup bizi döwlet syýlagy bilen syýlaglan hormatly arkadagymyzyň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ähli tutumly işleri, rawaşlyklara beslensin, toýlaňyz toýulaşsyn. Yurdumuzun vilayetlerine garaşdyrylmyň şanly 30 ýyllyk bayramçylygy münasibetli. Dürli budoklarda aklatly zähmet çekýän raýatlarymyza şa serpaýlarynyň we döwlet syýlaglarynyň gowşuruş dabaralary boldy. Dabaralar hormatly prezidentimiziň döwlet garaşdyrylmyň şanly 30 ýyllyk toýy münasibetli. Önümçiligiň öňde barjylaryny döwlet syýlaglary bilen syýlaglamak hakynaky permannyň okulmagy bilen başlandy. Bu şanly waka münasibetli. Dabarlara gatnaşan iýleşlerimiz şa serpaýlaryny we döwlet syýlaglaryny begen çem buýsonç bilen ýüzlerine syýlap, özleriniň çekýän halal hem pek zähmetlerini goýgan belent hormat sarpat üçin mehriban arkadagymyza alkyş döwlerini aýtdylar. Şanly garaşdyrylmyň 30 ýyllyk bayramçylygy münasibetli gutlaw sözlerini beýan etdiler. Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watanyny ilip yglan edilen şu 2021-nji ýylda şanly bayramçylyk münasibetli iýleşlerimiň ýüzlerçesi önümçiligiň öňde barjylar hökmüne, gahrman arkadagymyzyň şa serpaýlaryna, döwlet syýlaglaryna münasip boldylar. Çeksen zähmet ýagar rehnet diýilşi ýaly, türkmen halky hemişe de halal zähmet çekip, onuň hödýürini görüp ýaşamagy wesiýet edipdir. Ata pendine uýýan halkymyz häzirki berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidentimiziň alyp barýan dünýä nusgulyk başlangyçlaryna, durmuşa geçirgen asylly işlerine buýsanyp, gowanyp, halk hojalygynyň dürli pudoklaryna döreçilikli, önürçilikli zähmet çekmek bilen bede wady bilen öňe barýan garaşsyz hemişelik bitarap Türkmenistan döwletimiziň ykdysady ösüşlerine sarlamly goşun toşýarlar. Watanymyzda halal zähmet çekýäniň gadry bilinýär. Biz muny halal zähmetden haýyr tapýan iýleşlerimiziň zähmetine uly sarpa goýýan arkada prezidentimiziň alyp barýan asylly başlangyçlaryna, zähmetkeş halka hormatly atlar dakyp, döwlet syýlaglaryna bermek barada kabul edýän fermanlarynyň kararlarynyň misalyna da aýdyn göz ýetirýär. Syýlaglaryň gowşurulýan şatlykly pursatlaryna wakalar dabaralara gatnaşyjylaryň ýüreklerini aýratyn mehir duýgularyna ýördi. Biziň ýurdumyzda halal hemde pek zähmet çekýän aýratyn syýlag sarpa goýulýanyna göz ýetirdiler. Munyň aňyrsynda bolsa hormatly prezidentimiziň döwlet adam çüýnürdiýän baş şygarynyň durmuşda mäkem orun tutýanlygynyň aýdyn kepilnamasy boldy. Dürli pudoklarda zähmet çekýän iýleşlerimize döwlet syýlaglarynyň gowşurulmagy, olary geljekde zähmet üstünliklerini ruhlanyrga, özler üçin döredilýän şertlerden peýdalanyp dörejilikli zähmet çekýän bagtyar raýatlarymyza, halkymyza nurany geljek alyp barýan gahrman arkadagymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly ýerleşler, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa bardy. Ýurdumyzyň gidrometeorology barada gulluw tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam aleyk ýerleşler. Hormatly ýerleşler, bilşiňiz ýaly Türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň meýdan dogry dowam edýär. Mehriban adamlar, gelingini bolsa sentyabr aýynyň 20-sinden oktyabr aýynyň 3-üne çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerini hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp bolalım. Yani geljek hepden ortasynda ýurdumyň şäherine Demiraz Gunatardan çyýyl howa akynyň aralaşmagy netijesinde howanyň gece temperaturalarynyň hepden ikinji ýarmyny atkan peselmagyna garaşylýar. Has takygy. Ýurdumyň Balkan welaýatyna atkan rutly hepden başyna we ortasynda ütkap duran murtly howa bolup, Demiraz Gunatardan günnägora ugrunyt gödýän tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metre etýän şymal oňsmyny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 10-15 gradusdan 21 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 24-29 gradus, welaýatyň Kanary gatraplaryny 21-26 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarbyklyk ahal welaýatyna atkan rutly hepden başyna we ortasynda ütkap duran murtly howa bolup, Demiraz Gunatardan günnägora ugrunyt gödýän tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metre etýän şymal oňsmyny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 9-14 gradusdan 20 gradusga çenli maýyl,
gündüzleri 20-25 gradusun, 30 gradusda çenli, mayıl olmagan garaşylýar. Yurdumda Marwol aýtyny atky minutly, ketden başyna ütkap duran bulutly howa bolup, Demiraz Gunatardan günnogora orun ötgödýän tilig sekundda 7-12-den 17-16 metr etýän şymal oňsmyny hemde howaň temperaturasynyň gecelerine 7-10 gradusun, 17 gradusda çenli mayıl, gündüzleri 18-20 gradusun, 31 gradusda çenli mayıl olmagan garaşylýar. Diýärmiň ýap bol aýtyny atky minutly, ketden başyna ütkap duran bulutly howa bolup, Demiraz Gunatardan günnogora orun ötgödýän tilig sekundda 8-13-den 17-16 metr etýän şymal oňsmyny hemde howaň temperaturasynyň gecelerine 6-11 gradusun, 17 gradusda çenli mayıl, gündüzleri 18-20 gradusun, 30 gradusda çenli mayıl olmagan garaşylýar. Yurdumda Daşol welaýatyny atky minutly, ketden başyna we ortasyna ütkap duran bulutly howa bolup, Demiraz Gunatardan günnogora orun ötgödýän tilig sekundda 6-17-den 10-15 metr etýän şymal oňsmyny hemde howaň temperaturasynyň gecelerine 6-11 gradusun, 16 gradusda çenli mayıl, gündüzleri 14-19 gradusun, 26 gradusda çenli mayıl olmagan garaşylýar. Paýtagtyň Daşgabatda atky minutly, ketden ortasyna ütkap duran bulutly howa bolup, Demiraz Gunatardan günnogora orun ötgödýän tilig sekundda 8-10-den 10-13 metr etýän şymal oňsmyny hemde howaň temperaturasynyň gecelerine 12-14 gradusun, 20 gradusda çenli mayıl, gündüzleri 22-24 gradusun, 30 gradusda çenli mayıl olmagan garaşylýar. Hormatly ýerleşler, yurdumyz başça sentyabr aýynyň 27-sinde magnit hadisasynyň durnukda ýagdaýda saklanmagana garaşylýar. Mähriban adamlar, sentyabr aýynyň 27-sinden oktyabr aýynyň 3-üne çenli kepden dowamynda yurdumyzyň welaýatlaryny hemde paýtagtymyzda bolmagana garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş bolunuz. Eziz watandaşlar, göz pastyna günüň dowamynda howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazara alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle hem häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 10 ýer göterip artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyzy burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Mähriban ýerleşler, bulary berk berjä etseňiz, ýylyň islenlik pastyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary ýetişmegde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne ata watanma Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşür ösenýär. Ähli ösüşüňizde bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolyň, edi dileşerim.